Türkmenistan erkin maglumat akımını berk çäklendirmekde tankyd edilýän türkmen häkimetleri şu günler ýurtda alternatif maglumat çeşmelerini petiklemek finançyklaryny, hususan VPN hyzmatlarynyň öňüne geçmek tagallalaryny güýçlendirýär. Häkimetler şeýle finançyklarynyň çägini VPN hyzmatlaryny hödürleýän adamlara saklaýar. Azatlyk radiosyna ma'lum bolan maglumatlara görä Lewap welaýatynyň Farabi etrabyna 4 telefon osasy VPN hyzmatlaryny hödürlemekde guman edilip saklany. Häkimetler basyş çärelerini Türkmenawa şäherine hem alyp barýarlar. Yerli kanun goruýjy edaralardaky bir çeşmenin girdinlik şertlerini Azatlyk radiosynyň habarçysyna beren maglumatlaryna görä telefon osalaryna garşy göreşe yerli howpsuzlyk gullugynyň işgärleri gatnaşýar. Çeşmenin sözlerine görä tutsak edilen telefon osalaryna olaryň howpsuzlyk edarasyna soragy çekiljekdikleri we soňra boşadyljakdyklary aýdylýar. Kanun goruýjy edaralara ýakyn çeşme VPN hyzmatlaryny hödürleýän ustalary uly mesberde jerime töledilmek hem de 15 gije günlük tutsak edilmek howpunyň awyny ýanygyny aýdýar. Türkmenistan internet torundan peýdalanylmagyny düzgünleşdirýän kanunçylyk VPN hyzmatlaryny gadagan etmeýär. Muňa garamazdan iş ýüzüne türkmen rejimi raýatlaryň internet mümkinçiliklerini berk çäklendirmekde tankyd edilýär. Türkmenistan internet azatlygy boýunça halkara hasabatlarda dünýä ýurtlarynyň arasyna eň izak setirlerde urun alýar. Häkimetleriň VPN hyzmatlaryna garşy nobatdaky basyşlary daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen aktivistleriniň we migrantlaryň hökümete garşy protest aksiýalarynyň täze tolkununa bat berýän wagtlaryna gabat gelýär. 28-30 sentýabr aralygyny türkmen aktivistleri BMG-nyň New Yorkda ýerleşýän baş binasynyň öňünde hem-de BMG-nyň Jenewadaky edarasynyň öňünde ýylyny piket geçirdiler. Şol bir wagtda Türkiýede ýaşaýan türkmenistan aktivistler hem türkmen hökümetine garşy şygarlar ýazylan plakatlary götermek arkaly protest aksiýalaryny geçirdiler. Opozisiýa aktivistleri öz çykyşlaryna türkmen hökümetiniň ýurtda COVID-19 keseliniň bardygyny inkar etmegini berk ýadygarýarlar. Şeýle-de olar ýurtda ýan bir näçe ýyl bäri dowam edýän ykdysady we sosial problemlary hökümetiň çäre görüp bilmezligini berk tankyd edýärler. Häkimetler VPN usularyna garşy basyşlary güýçlendirýän makala Azatlyk radiosynyň habarçysy ýurt içinde VPN hyzmatlarynyň taskara wazyr şertlerini geçip barýanlygyny we bu hyzmatlaryň teýden girdin ýöredilýänligini habar berýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä VPN hyzmatlarynyň bahasy bir ay üçin 100-200 manat aralygynda üýtgeýär. Türkmenistan Facebook, Twitter, YouTube ýaly sosial platformalary, WhatsApp, Telegram, Viber ýaly messengerleri, galybersede döwlet ködäwçiligindäki saýtlardan daşary ençime habar saýtlaryny petikle saklaýar. Bu saýtlardan peýdalanmagy istek bildirýän raýatlar VPN ulanmagy mejbur bolýar. Ýurtda islenlik maglumatyň resmi versiýasyndan başga maglumatlar, alternativ habarlar häkimetler tarapyndan berk gödäwçiligi astyna saklanýar. Häkimetler erkin maglumat akymyna göne we gytaklaýan ýollar bilen bahs etmekde berk tankyd edilýär. Şol bir wagtda häkimetleriň nobatdaky VPN basyşlary ýurtda durmuş ykdysady kynçylyklaryň dowam edýän wagtyny we hökümetiň COVID-19 pandemiýasyny göz görtele ýaşyrmakda berk tankyd edilýän wagtyny gabat gelýär. Bu aralykda Azatlygyň habarçysy öýe internet çekdirmegiň hem barha kynlaşýanlygyny habar berýär. Türkmenistanyň berk döwlet gödäwçiligindäki Türkmen Telekom aragatnaşyk kompaniýasy ýurdun ýeketäk internet üçinçisidir. Mundan ozal türkmen häkimetleri ýurdun käbir tevhidlerine VPN ulanmazlyk barada adamlary Gurhandan and içmäge mejbur etmek ýaly tejribeleri synap gördü.